Ine dostlar men ýene. Ýola rowana. Doganlar ine biziň Lebap welaýat Türkmenabat şäherimizde aýdymçymyz Baýramhan Saparow myhmançylykda. Hoş gördük agamjan. Sag bol. Sag bol. Agamjan nähili atmosfera bir öňe geldiň öýtýän a? Biz asyl Lebap welaýata kän gelýäs tüweleme men kakamyň kän kän fanatlary bar, diňleýjileri bar, janlary sag bolsun. Ýaşlary uzyn bolsun. Ine şu günem meni hormatlap Hawa. Toýa çagyrdylar, menem şu gün halypamyň kakamyň owadan aýdymlaryndan aýdyp berdim. Gowy garşy aldylar, atmosfera super. Tüweleme. Agam şu Aky Sapar halypanyň ýaş wagtynda bir retro edip wideoň bar agam klibiň. Hawa. Ana şo klibi gördüm welin halypanyň biziň Poçtesde beren konserti bar bilýäňmi? Hawa. Sen şu ýaş wagtyň edil şoň ýaşlygy ýalyjyk bir konsert meýilleşdirseň nähili agam? Nesip bolsa, ol bir gowy teklip. Hawa. Edil şo halypany ýaşulular begener diýýäň-dä. Enşalla, hany, näçe laýk kän bolsa, teklip hasam gyzar. Hawa, hawa. Agam ine, tüweleme ýaşlaram bagtly bolsun Alla jan goşa garrasyn. Hawa. Indi agam, soňky aýdymyň Iska Muslim bilenmi? Ýok. Ondan soňam barmy? Ondan soň kän aýdym çykardyk. Doganlar ine täzelik, Baýramhan Sapar diňe estrada däl, tüweleme arasynda rep stilem aýtýar dogrymy? Arasynda aslynda bagşy hemme zat bir öwrenmeli-dä. Hawa hawa. Bir nemede durmaly däl. Başga stillere. Aýtman öwrenip bolanok. Şoň üçin aýdyp durmaly, oň hiç zyýany ýok. Hakykat. Agam ine biziň Täjir market bar bärde. Hawa. Şul Aşgabatda-da bar. Nesip edende baryp gördüňmi agam? Baryp gördüm. Täjir market gowy market. Ine men şu biziň halypamyz Ak Akmuhammet Saparowyň oguljygy Baýramhan Saparow gelipdir diýsem, size ýörite sowgat ugradypdyr. Täjir market hawa. Agamjan bärde wagtyňam gel. Ahyrda wagtyňam Aşgabatda bardyr Täjir market. Janyňyz sag bolsun. Täjir markete-de uly-uly üstünlikler arzuw edýän. Agamjan şo aýtdyňa biziň Ezber studiýany bilýäň. Hawa. Indiki gezek öňünden habar et agam. Gowja rolik düşüreli aýdymlaryňy. Nesip bolsa. Hawa nesip bolsa. Gelip dur agamjan. Janyňyz sag bolsun, işiňiz ugruna bolsun, toýlar gutly bolsun. Ýeneki günlerde, aýlarda, ýyllarda Lebap ilimize toýa gelmek, aýdym aýtmak, gatnaşmak hemmämize nesip etsin. Sag bol agam seret. Ine dostlar men ýene. Ýola rowana şol gyzyň yşkynda däli diwana. Sag bol agamjan tüweleme aňyrdan aýdym gidip dur. Şonda-da sözümizi ykba geleniň üçin sag ýalkasyn. Aýpad daşamyzokda. Sag bol. Janyňyz sag bolsun.